Dostlar toýlaryň saçagynyň bezegi bolan kukuruzalary dostlar öndürmek isleýänler bar bolsa we öz markasyny döretmek isleýänler bar bolsa şu biznesde nädip başlajak diýýänler bar bolsa meň bilen doly habarlaşyp bilersiňizler Hytaý Respublikasyndan şular ýaly original oňat bir şekilde makinalar getirip berýändiris öndürip berýändiris dostlar. Ine şular ýaly toýlarda sepilýän kukuruzalardan öndürip biljeksiňizler original kukuruzalardan. Bahasynam aýdyp geçeýin dostlar, Hytaýda duran bahasy 1500 dollardyr. Nädip paketlemeli we nädip bazara çykarmaly diýseňiz arkaýyn biz bilen habarlaşyp bilersiňizler. Biz daşary ýurtdan paketlerinem gepleşip berýäs. Dokumentlerinem açyp berýäs dostlar. Türkmenistanyň içinden ýoluny yzyny görkezýäs, öwredýäs dostlar. Hijem kyn däl, gorkdugyňyz ýaly däl dostlar. Arkaýyn şu biznesi edip bilýäňiz. Gerek zadyňyz diňe mekgäniň uny dostlar. Onuňam reseptine çenli öwredýäs dostlar. Arkaýyn habarlaşyp bilersiňiz. Şu wideonyň soňunda nomerymy goýup geçjekdirin. Arkaýyn şu taýdaky nomerlerden habarlaşyp bilersiňiz.